çözülüpdi. Ağaçları eýem can giripdi. Olar pıntıklarına aşak bolşup oturdular. Käte has maýlyjak günlerem bolýady. Şeýle günlerde çağalar öýde tapaymak aňtatdäli. Köçe çykýadylar, oýnaýadylar. Atalan bugun maýlyjak bolandan ýoldaşlar bilen oýnap, keýipden çykypdy. Häzir ol lütü çykyp öýlerine gaýtyp gelýärdi. Oň öňünden eli bedireli bir garryja adam çykdy. Garrylyk bu gelýän adamyň beýlini böküpdi. Ondan ol ýegişerilip ýörýärdi. Diňe taş takkallyal gaşlaryny çenne agarypdy. İki eline de içi tuğulu bedire vardı. İki bedireğini götüremeyen bir yaşlı ağır düşýäni daşyndan görünüp durdu. Yaşlı atalyny görüp, bedirelerini yerde koydu. Vah, vay. Tas ikerimi düşürüptey. İnne sehel adam yük bolup duru. Ay vay. Dillerde dağda halis. Kurup almanırım. Ay, qarlık belasına çare olmaz ekenine görýän. Be, şu gelýän oğlana diýdim kömek bermez miken? Be, nähil oğlan kan? Salam dağım bermän duşumdan geçiverdiler. Hayt, oğlum. Ay oğlum. Hayt, ağaç kayak çeksene. Yürü, ne amatçı? Kurgun mu oğlum? Şükür. Sağlık mı? Şükür. Bir yeri kovulup da gıdıva var ya nesin de? Yok, ne amat? Ay, ne? Şu vedirenin bir elimden al oğlum. Yoksa bana ağırrak bolýar. Ay, näme men su deyip aytçığım derlim bolin gelin yaranak, gelin. Başka da bir getirecek yok da ay ondan özüm çıkkaydı verdim. Sığırları suya yakmasan ama ayt. Bir değil, canavarlar sehel suğsap ya da acıksalar şal moğraşıp dururlar. Gayret et oğulcuğum, gayret etme. Al şu cağız vediren Allah götür bakalım hani. Şunu mu? Ay haysın istesen alay oğlum. Hay yaşın uzun olsun ha. Al mehyör bakalım. Yaşlı, Ha? öňüz nerede? Ay ha oğlum hol gör diyen eriklerden geçence yerimizdedir der o var. Vay ba. Şu erkeklerden hem ağırdamay. Katı daş ekin. Hay sena oňoraýdyň o şoňa da daş giýerim ay tay ha. Bedire katı ağrı ağrı. Ha? Ay hep bir elin yadırsa beyle kelini geçireyerler Ha şey sen kelinim yadımaz ahirin ha. Azıcık gayret etsegim hederle ucuk öyümüze yetyahan bolanı. Ay yok yaşlı. Ha? Mene götürüp bilecekken. Ha? Ödülüm yadak geliyorsun. Onun yanı olsa yollu, konup çıkarırlığına deyin salay yasan diyor seni bekliyor. Yok yaşlı, yok. Ha? Götürüp bilecekken. Ne bediren mene gittim. Sağ ol yaşlı. Ha hay sena on olmadın o. Ha bu olsa da it hayır görmezlerden bulaymasan yakşıdır. Ay bolyar da özüm gayret etmeli olur. Ay ne edecek ya. Hoppa. Hay kirlenmeyin olmalı. Yoksa da karları. Ene bar bolan wakaşydy. Ataly bedeni için hiç wagt hiç ýerde gurrun bermedi. Şondan soň o ýaşula da duşmady. Gün geçti, ay aylandy. Soň bu waka oň asyl ýadyna da düşmedi. Oktyabr bayramına taýýarlyk görülýän günlerdi. Ataly kuş bolup mektepden öýlerine geldi. O şeýle bir şatly bolan beginjinden diriň böküp gelýärdi. Bu wagt öýde oň ulay ýarlygyndan başga hiç kim ýokdy. Jeren, ay Jeren. Näme? Hanacım dağı? Eceme bazara dadalma gitti. Kakama mişe gitti. Olar näme etjek? Vah, gerekti de. Sen haberin var mı? Meni pionerliğe götürüyorlar. Şey diýsene. Hawa, şuň pioner wajaty bide lerini haqqyna gürrüňemet berdi. Bidemedi lerini al okumaly. Hemme ýerde edi lerini al bolmaly. Onsoň pioner wajat bide pioner gurmat haqqyna da gürrüň berdi. He. Heret, ana ol bide dawarly adana ýazdyryp berdi. Berekellacıyım. Berekella. Asıl şey diýsene.
Adıl piyanirligi geçen neydi? Bir daha da beğenip geleninin yüzünden mi ağdımlı? Ecem dağınım şoň için soradın mı? Yoksa mi? Sen bilen ertir bizim mektebimizde Leyli'ni öğren adam olacak. Şu adam bilen bizim duşumuz olacak. Ol kathoy, kathormatlı adam diyorlar. Onu hemme kişi söyleyemez. Ol hakik Leyli'nin bilen oturup gürleşmişim. Leyli'ne on kadar sağdan verilmiş. Beýle bolsa men seni gutlaýanjym. Inne men jigim piyanir bolar. Ol ilni okup boyny gydyl galstykly gatnar. On sen her kim men jigimi görüp "Han jereniň piyanirjigisi bar ýar" diýip aýdarlar. Ýöne boli sen bir zat unutmagyn. Piyanir oňa dokumalylar. Ululary syýlap, kiçilere görelli bolmalylar. İşten, kıyınçılıktan korkmalılar. Öýlerine de kömek vermeliler. Men orada atlar bilen ahire. Bilýän bolsaň gatgowy. Sen piyanir adyna ysnat getirmejeňiňden ýanyna. Anha men özümem 3 ay mundan öň piyanirdim. Inni bolsa komsomola geçdim. Ondan bäri 5-6 ýyl geçenim bolsa, piyanirlige geçen günüm edil şu gün kiýaly ýadymda. Men şu güni hiç saçanam unutman. Sebäbi beýle zat adamyň ömrüne ýekece gedek bolýar. Men şu gün mektebe elim güllü barpdym. Elim güllü barpdym diýdiňmi? Hawa çigim. Elim güllü barpdym. Menem ertir duşuga elim güllü barjak. Wah. Içigar gül ýadaýlara açylýar ahyrin. Ertir men gülü nerden taparkam? Doğrudanım. Biz gülü nereden taparız? Bilmedim. Atali, sen çigim kıynanıp oturma. Hani bir pikirlenip göreli. Belkem ertire seni taparız. Jeren jigitine belkem ertireçeni tapar diýse-de nereden gül tapjağını bilip bilmedi. Eger gül tapmasa welin Atalyň biçak kıynanjakdygyny, on köwesiniň ýatjakdygyny bilip durdy. Her zat etmeli welin Atalyny kıynandyrmaly. Jeren jigitini gatgo görýär dahyrin. Jeren köp pikirlenip oturdy. Edil şo wagt hakalary kapydan girdi. Kaka geldinmi? Bizi baham piyanirlige götürýärler. Ertirem Leyli'ni ören adam bilen duşumuz boljak. Ay, tüveleme oğlum, tüveleme. Onu seni onun kutlağı vermeliler. Demek, bizim öyümüzde komünizm orucu halkın 3 neslinden adam olacak da. Sen piyanir olurdun, Jeren komsomol, men bolsam komünist. Bizim niyadaların maskalaty hut şeýle de bolmaly. Kaka, atary ertirliğini gören adam bilen boljak duşuğa eli güllü barmak dileýär. Ýöne bu wagt gülü nereden tapjağymyzy Eger şeýle bolsa ataly katy dogry diýe. Şeýle hormatly adam bilen duşuğa dine elim güllü barmak gerek. Katy dogry diýen ataly. Bu wagtlar owada gül barmy näme? Sizin ataly bir hil keyfiniz ýokdy ýani ony şoň üçin mi? Howla. Eger o değilli bolsa, onu size men tap ber. Doğrudanam, tap bermin kaka. Onu häzir tap berjekmi? Yok oğlum, häzir däl. Göremokmy, ýem gün ýaşyp barýar ahyry. Onu men ertir tap berin. Şäherde ýürüýte gülletdirip etişdiren edarlar bar. Men onu şo ýerden tap berin. Sen ertir işe gidersin ahyry. Gidem derem. Sen işten öýlenler gelýän. Bizim duşumuz bolsa günortan saat 1-de başlanýar. Oň ýar bolsa gelin bir maslahat ededi. Nähil? Men ertir tagat onun meýerlere çenli, gül alyp goýarna, edarada Jereniň gelerine garaşaryn. Hawa? Jerenim barıp gülü bärik öýalyp gaýdar. Jeren, seni garşy dälere? Yok kaka, men rady. Men o atlar okudy bolýan ahyry. Sen okugy törenesiňe öýe gap gelersiň de gül alyp gidersiň. Sen okugy törençäň bolsa, men gülü öýe getirip goýaryn. Ha, onu maslahatlaşdykmy? Maslahatlaşdyk. Erteki yerden Ataly okuwuna, kakasy işine gitdi. Ataly mektebe barsa dogurdanam duşuğa taýýarlyk görülýärdi. Mektebiň iň kıyın klasynda mollum oturýan stoly gyzyl begresi bilen örtülgüdi. Ýem bir gülüm getirmäge ýetişipdi. Bulatlar görüp,
Atalyn hatam yürek bökdi. Okuw torunun kitabını aldı, öýlerine tarap atsally, kursäp öýlerine girdi. Öýde diňe ejeti bardy. Ece, ay Ece. Ha, ne yapmadın? Ha, ne yapmadın oğlum? İyidinden kovu geliyen yerle. Kapıdan da girsin neyli? Men howlugan. Her duşuk başlayacak bolupdy. Jeren gelenak mı? Yok, yeni de gelenek. Gelenak. Ay ola umurp durum. Indi men näme etmeli? İyiler iyem gülüm getiripdir. Duşugum häzir başlayacak bolupdy. Ne etmedin Huday saklasın oğlum? Hiç tadım etmediler. Azıcık karışın ha Ceren gelir de näme? Geler. Gelecek boldy bu adı şel näme işlemiş? Şäheri 3 tapar balyp gelecek wagt boldy. Ceren'im şol zatlara akıl çatman nurun neldir? Olunu oğlancık değil ahirin. Evlenyen olsa elbette bir emması vardır. Şu da keyfini evlenyendir öйтme. Sen mırdadı düşün ahirin. Indi saklansan duşuktan alen. Näçek? Bolmasa elim gürtüz barajak. Duşuktan alacak gel. O Lenin gören adam ahirin. O zaman o Lenin'in veren altın saatine getirip görkösen evlen. Hani men Ceren'in gelecek yoluna bir tereden. Oğlumun bu hevesine Ceren gül getirip yetişi bilayse yaxşıdır. Ataly epesi watlap Jerenin ýoluna garap durdy. Emma Jeren gara bermedi. Ahirin boyunu sallap eli gülsüz mektebe tarap haýaljak ýüregi gurudy. Ataly şeýdip gidip barşyna ýem ýarp ýol geçdi. Atali! Ataly ýalt edip ýygyna baksa, Jeren aýagallagyny eli Atala tarap ılgap gelýärdi. Onu görüp, Atalym Jerene tarap ılgady. Ceren? Atali! Mal! Yetişmeni öydüp kat korktum. Yerine iyimden yeteydim. Eyvay, bugün kovduğunu şeyle ölükan, şeyle odan destul hiç yerde görenler. Yaşa. Bas yedira kılgı. Yoksam giyecek alırsın. Sağı diyen bir olupdur. Jeren jigidi tä gözden itiyança ýygynyň seredip galdy. Şeýlelik bilen barda toruna boldy. Gülem tapylly, Ataly duşuga da ýetişdi. Atalyň göwünü tap bilenliklerine kakasam, ejetem, Jerenim adı begenmediler. Ataly soňra duşukdan gaýdyp gelenine hemme jeti öýdedi. Emma näme sebäp bilir Atalyň bir hili keypi ýokdy. Duşukdan gaýdyp gelip hiç kime hiç tat gurrun edip bermedi. Ondan bir da sorasaň, Ataly ağlaýmakdan çekinjek geldi. On bu bolşuna Jerenim, kakas bilen ejetem geň aldy. Her hal ejeti durup bilmedi. Yer oğlum sana ne boldy? Eýgilik mi beri? Yüzüňe ýaman salyp görnýär. İşte. Yok, sen yalan sözleyen. Sana hükmanım bir zat olupdur. Ya da biri göwnüňe değdimi? Gülüňe uşurdun mu? Hava. Onu näme ýüdüň salyk? Gaýtam, bugün seň üçin iň şatlykly günleriň biri bolmaly ahirin. Men. Yeri, näme men? Öňrek oynak gelýärkem, öňümden bir ýaşyl çykdy. Eline de 2 tane üstül bedre bar eken. Onsoň bana bedrem götürüşmäge kömek etdi. Meni azıcık götürsdüm-de bedretini taşlap kaçıp gittim. Häli elim güllü mektebe barsam duşuk ýan başlan eken. Mümkin diýsem Moğollymiz gergelli klasa sally. Ýerinde gül bardy. Leylin gören adama özüň goşu dedi. Men oňa gül berdim. Görsem Leylin gören adam şolmeň bedretini götürüşmäge kömek bermen. Kaçıp giden garry adam emeken. Olundan sana näme diýdi? İşte adam diýmedi. Gülüm alıp kellemden seypalady. Yüzüme seretdi, çaraca gülüp kellesini ýakady. Utunjuma klasdan çykyp gitjek boldum bolen. Moğollymy saklady. Täze uşuk oturýança utunjuma kellem berden galyp bilmedim. Elbette oňurmadyň oğlum. Oňurmadyň. Sen ýerinde bolsam, menem hut sen alalardım. Garra adama kömek bermeden kaçıp gidýän oğlunlardanam hey pener bormy?
Pioner, kömegime etadadından hemmesine kömek vermelidir ahire. Sen boldan kaç gidipsin. Indi meni pionerle dalmazlar. Kaka, men pikrimçe ahtalyny pionerlige alırlar. Sebäbi diýseň ol, inni öz ýalňysyna düşünendir.